uli al-Mishari Imamuli Filyas. Hemmäden bilşiňiz ýaly biziň öwrüji görnüşli okuw gepleşigimiz her hepde duşanby, çarşanby anny günleri size höderleýär. Mälim bolşaly biziň geçenki temalarymyzda internet ulgamy hem de onuň mümkinçilikleri barada durup geçdik. Hemmäden bilşiňiz ýaly bütün dünýäde internet ulgamy häzirki wagtda giň gerimde peýdalanýar. Eýsem internet ulgamyny peýdalanmak üçin haýsy mümkinçilikler bize zerur. İnternet ulgamyny peýdalanmak üçin hökmani ýagdaýda ýörüýte gözle ulgamlary peýdalanýar. Biziň misalymyzda biz hem şu gün öz sapamyzda ýörüýte şular ýaly gözle ulgamlaryny peýdalanýar, ýani onuň doly iş mümkinçilikleri hem de degişli internet ulgamynyň käbir gözle mümkinçilikleri höderlenmek bilen faýllary, maglumatlary hem de dörli görnüşli resmi namyla görmek ýaly işleri amala aşyrar. Biziň şu gün geçek temamyz hem Google Chrome browsery we onuň mümkinçilikleri bilen baglanşyk bolar. Eger siz kompýuteriňizi täze peýdalanýan bolsaňyz, onuň içki düzümini Google Chrome hem de Yandex ýaly program mümkinçilikleri gurnalmadyk ýagdaýynda bolar. Sebebi bu program mümkinçiligi Windows operatsion ulgamynyň içki düzümini bilelikde gelýän programy bolmanlygy sebäpli ony ýörüýte goşmaçy görnüşde gurnamaly bolýar. Suratdan görüşiňiz ýaly Google Chrome programy mümkinçiliginiň daşky görnüşi şular ýaly görnüşi eýedir. Ýani biz şu gün öz öwrüji video okuw gepleşigimizde esasy Google Chrome programy mümkinçiliginiň gurnuluş usullaryny Windows 7 operatsion ulgamyna hem de Windows 10 operatsion ulgamyna degişli tejribeler esasynda durup geçer. Ýani iki operatsion ulgamynyň mümkinçiliklerini hem peýdalanmak bilen bu program mümkinçiliklerini haýsy usullarda gurnamaly hem de haýsy saýlamalarny amala aşyrmaly ýaly işlem üstünde durup geçer. Google Chrome programy mümkinçiligini Windows 7 operatsion ulgamyna gurnamak üçin degişli ýygydarlyklardan peýdalanmaly bolýar. Ýani Google Chrome programy mümkinçiligini ilki bilen internet ulgamynyň ony ýükläp almaly. Onuň üçin degişli Google Chrome programy mümkinçiliginiň resmi web sahypasyna girmek bilen program mümkinçiliginiň gurnaýjy programmasyny ýükläp almaly. Google Chrome programy mümkinçiliginiň ýükleýici programmasyny ýükläp alaňyzdan soňra ony kompýutere degişli ýygydarlykda gurnamaly bolýar. Program mümkinçiligi doly gurnalyp bolandan soňra onuň içki düzümini her bir ulanjy öz mümkinçiliklerini peýdalanmak bilen degişli saýlamalaryny amala aşyrmaly. Biz hem öz gezegimizde şular ýa program mümkinçiliginiň gurnalyş usullaryny tejribe misalynda öz kompýuterlerimizde barlap görelim. Eger sizde hem golaýyňyzda kompýuter mümkinçiliginiň bar bolsa, onda degişli ýygydarlyklar gaýtarlamak bilen öz kompýuteriňizde Google Chrome programy mümkinçiligini gurnamak bilen internetiň ýörüýte gözle ulgamlarynyň durly görnüşlerini hem peýdalanıp bilersiňiz. Şeýlelikde biziň program mümkinçiligimiz gurnamaklygy üçin hökmani ýagdaýda ony gurnaýjy programmasyny internetden ýükläp almaly bolýar. Ýa hem belläp geçişimiz ýaly biz Windows 7 operatsion ulgamyna Google Chrome programy mümkinçiliginiň gurnalyş usullarynyň üstünde durup geçersi belläp geçipdik. Gelin ony tejribe misalyna hem barlap görelim. Eger siziň kompýuteriňizde Google Chrome programy mümkinçiligi bolmasa, hökmani ýagdaýda sizde Internet Explorer diýip adlandyrylýan ýörüýte gözle ulgamy awtomatik usulla gurnalandyr. Ilki bilen şonuň mümkinçiliklerinden peýdalanmaly. Onuň üçin esasy menü bolan pusk menüden gözle ulgamyny internet diýip ýazmak bilen ýörüýte Internet Explorer adly program mümkinçiligi ýüze çykar. Biz hem ony saçanjyň çep düýmesi bilen bir gezek basyp ekranyň ýüzüne şular ýaly penjeresi ýüze çykar. Häzirki ýagdaýda bu penjere awtomatik usulla öňki bar bolan web sahypa salgylanmak işini amala aşyrmaklyga synanýar. Şol sebäpli hem degişli meseleler hem ýüze çykyp biler. Emma biziň misalymyzda biz Google Chrome programy mümkinçiligini ýüklemek üçin salga girmeli bolýar. Şular ýa salgyny gözläp tapmaklygy üçin ilki bilen Google Chrome programy mümkinçiliginiň ýörüýte web sahypasy bolan Google sahypasyny peýdalanaly. Onuň üçin biz salgylar setrini www.google.ru ýa-da .com salgylary ýazyp bilersiz. Görüşüňiz ýaly biziň misalymyzda Google resmi web sahypasy ýüze çykýar. Bu ýaň belläp geçişimiz ýaly esasan hem gözleg işleri ýani gözleg faýl ulgamlaryny gözlemekli üçin peýdalanýar.
Şonuň üçin biz ýörüýte gurnuýjy program üçinçiligini hem gözlemeli bolýar. Aşaky bölümde gurnuýjy program üçinçiliginiň degişli adyny bermeli. Ýagny Google Chrome diýip adlandyryp enter bassak ýa-da degişli gözlew ýagny Google web sahypanyň içki düzümindäki faýllaryny gözlemek düğmesine bassak bize degişli birnäçe web sahypalary ýüze çykarar. Bärde görüşiňiz ýaly birnäçe web sahypalar bize hödürlenýär, ýagny haýsy web sahypadan gurnuýjy program üçinçiligini ýükläp alyp bolýanlygy barada bize netijeli web sahypalar ýüze çykarýar. Bärde esasy ünsvermeli zatdan biri Google Chrome program üçinçiligi ýükleneni mümkinçilik boldugyndan resmi sahypadan ýüklejek bolmaly. Onun üçin siz aşaky salgylara üns bermeli. Ýagny birinji salgyda üns berýän bolsaňyz ýörüýte degişli mahawatlaň ýaýraýan ýa degişli mahawatlaň ýüze çykýanlygy barada bize habar berýär. Elbette bular ýaly web sahypadan eger siz program üçinçiligini gurnasaňyz onu sizin kompýuteriňizde käbir islenmeýän mahawatlaňyz hem ýüze çykaryp berer. Şonuň üçin esasy üns bermeli zatdan biri bu web sahypanyň goloýyna ýerleşen dürli düşündiriş ýazgylaryna ýokman ýagdaýda üns bermeli. Aşaky bölümde üns berýän bolsaňyz hiç hili mahawatdan barlygy barada habar berilenek. Şol sebäpli hem biz şu web sahypadan peýdalanyrys. Esasy üns bermeli zatdan biri mümkinçilik boldugyndan resmi web sahypasy bolmaly diýip belläp geçdik. Ony siz şu bölümden görüp bilersiňiz. Onda görüşiňiz ýaly bu www.google.com Chrome adly ýazgylary eýe bolup bilýär. Şonuň üçin biz şu web sahypany peýdalanyrys. Web sahypany açmaklyk üçin onuň adyny tyçanjyň gorkoşyny eltmek bilen tyçanjyň çep düğmesine basalyň. Görüşiňiz ýaly bizde ýörüýte goşmaçy web sahypa geçirdi. Bu elbette Google Chrome program üçinçiligini ýükläp bolýan web sahypasydyr. Aşaky bölümde ýörüýte cookies diýip adlandyrylýan, ýagny sizin şu sahypa girmekligiňiziň, ýagny onuň degişli maglumatlarynyň peýdalanmaklygyňyzyň hemde degişli hasaplamaları geçirmekligi barada maglumatlar görkezýär. Biz OK düğme basýas hemde razylaşýar. Bärden görüşiňiz ýaly Google Chrome program üçinçiligini ýükläp almak barada käbir maglumatlar görkezilýär. Ýagny aşaky bölümlerden üns berýän bolsaňyz Google Chrome program üçinçiligini Windows 64 görnüşlerini ýükläp bolýanygy barada habar berilýär. Ol esasan hem Windows 10, Windows 8.1, hemde Windows 7 operasiýon ulanlar üçin niýetlenen barada maglumatlar görkezilýär. Bizim misalymyzda hem Windows 7 operasiýon ulanyny Google Chrome programy üçinçiligini gurnaýar. Aşaky bölümde Google Chrome programy üçinçiligini awtomatik usuly operasiýon ulanynyň esasy gözlew ulanymynyň bolmaklygy barada ýörüýte belli goýulan. Eger siz hem isleňize görä şu belgini goýmak ýa-da isleňize görä şu belgini aýyrmak hem amal aşyryp bilersiňiz. Aşaky bölümde Google kompaniýasyny ýörüýte ulanjylarda ýüze çykýan käbir meseleler barada habar bermeleri gözewine tutulýar. Ýagny sizin kompýuteriňizde Google Chrome programy üçinçiligi peýdalananda degişli meseleler ýüze çykan ýagdaýynda awtomatik usuly şu program üçinçiligi Google kompaniýasyna habar bermek bilen degişli meseleleri çözmeklik ýaly işleri gözewine tutulýar. Siz hem öz gedeňizde bu bellikleri goýup hem bilýärsiňiz, hem de degişli usullar kömegi bilen aýyryp hem bilýärsiňiz. Biz öz gedeňizde ikisini hem goýýar, sebäbi bu hiç hili ziyan ýetiriji meseleleri ýüze çykarmaýar. Şeýlelikde degişli maglumatlary okumak bilen biz Google Chrome programy üçinçiligini öz kompýuterimizde ýükläp alýas. Onuň üçin ýükle diýen düğmeni basýas. Şeýlelikde bize ýörüýte penjere ýüze çykýar, ýagny şu programy üçinçiligini gurnuýjy programasynyň ýüklenjek bolýanyny barada habar berilýär. Elbette biz onu ýatda saklaýas. Hemde haýsy ýerik ýüklenmeli barada ýörüýte penjere ýüze çykýar. Bizim misalymyzda biz elbette ýüklenmeleriň bölümini saýlap alýas, hemde ýatda saklamak düğmesine basýas. Şeýlelikde görüşiňiz ýaly Google Chrome gurnuýjy programy üçinçiligi ýüklenip alyndy. Ony biz ýanky ýüklenip alynan ýere girmek bilen görüp bileriz. Onu görmeklik üçin kompýuteriň içki düzümine girsek, ýörüýte ýüklenmeler bölümünden Google Chrome gurnuýjy programy üçinçiligini görüp bileriz.
Şeýlelikde bu programma üçinçiligiň işe goýbermekli üçin biz sıçanjyň çep düwmesini bir gezek basmak bilen ýa-da degişli ýygdarlykda 2 gezek ýygdar basmak bilen programma üçinçiligini işe goýberýäs. Programma üçinçiligini işe goýbermekli üçin ýörüýte penjere ýüze çykýar. Biz bu penjereden işe goýbermek diýen düwmeni saýlap alýas. Bu bölümde Windows operatsion ulgamynyň ýörüýte gora ulgamynyň ýüze çykarýan penjeresi görkezilýär. Yani bu programma üçinçiligi sizin kompýuteriňizde işe goýulyjak bolýanlygy barada habar berilýär. Elbette bu programma üçinçilik bize zerur. Şo sebäpli hem hawa diýen düwme basýar. Ine görüşmek ýaly Google Chrome programma üçinçiligi häzirki ýagdaýda internet ulgamynyň ýagny onuň resmi web sahypasynyň ýüklenmesi başlanýar. Bu bölümde esas informasiýalardan biri egerde sizin kompýuteriňizde gelýän internet tezligi näçe ýokary bolsa onu diýmek şonça-da az wagty yükleme sarp eder. Berde görüşmek diýäli programma üçinçiligi doly yüklenip bolandan soňra gurnama işi amala aşyrylýar. Ýagny sizin kompýuteriňizde hem şuly ýaly görnüşde amala aşyrylar. Şeýlelikde programma üçinçiligi doly gurnap bolandan soňra bize ýörüýte web sahypasy ýüze çykýar. Egerde siz bu ulgamy täze girýänmasaňyz, onda degişli sadlamolary her bir ulanjy üçin amatly usullary berde hödürlenýär. Ýagny biz başlamak düwme bassak, şeýlelikde bize haýsy bellikliň goşmalygyny ýa-da sizin ulanjak bolýan bellikliňizi şu bölümlerde hödürlenýär. Siz hem öz isteňize görä ony saýlap alyp bilýärsiňiz. Eger bu bölümlerden peýdalanmak istemeseňiz, onu bu bölümden geçip hem bilýärsiňiz. Indiki bölümde ýörüýte arka suratyny goýmaklyk barada suratlar hödürlenýär. Häzirki ýagdaýda bizde hiç kili surat ýok bolanyň sebäpli ol ak görnüşde. Emma siz öz isteňize görä bu bölümden haýsy bolsa da bir ýerini peýdalanyp bilýärsiňiz. Degişli suratlar saýlap alyp bolamyzdan soňra indiki bölüme geçýär. Bu bölümde ýörüýte Google Chrome programma üçinçiliginiň içki düzümine sizin elektron poçtaňyz bilen baglanşmak ýaly teklipler hödürlenýär. Egerde sizde elektron poçtaňyz bar bolsa, onu degişli görnüşde ony biriktirip hem bilersiňiz. Eger elektron poçtaňyz ýok bolsa, onu indiki bölüme, ýagny aşaky bölüme zerurlugy ýok diýen ulgam saýlarsyňyz. Ine şular ýaly görnüşde bizim Google Chrome programma üçinçiligimiň esasy iş penjeresi şular ýaly görnüşde barat. Häzirki ýagdaýda täze açylynyň sebäpli bizde hiç kili bellikler berde görkezilmeýär. Ýokarky salgylar bölümünden siz öz isteňize görä istenik web sahypa girip bilersiňiz. Emma esasy belleme zatdan biri girjek bolýan web sahypaňyzyň doly we dogry adyny bilmeli bolýarsyňyz. Bizim misalymyzda bu programma üçinçiligiň işleýänligini tejribe misaly barlap görmekli üçin gelin Yandex gözle ulgamyny girip görelim. Onun üçin degişli adyny bermeli. Bizim misalymyzda Yandex gözle ulgamynyň web sahypasynyň doly ady şular ýaly görnüşe eýi. Ony ýazyp bolamyzdan soňra enter düwme basýas. Ne görüşüňiz ýaly bizim misalymyzda Yandex web sahypasynyň esasy penjeresi ýüze çykýar. Şular bilen bilelikde biz Google Chrome gözle ulgamynyň hem esasy sahypasyna hem girip bilýäs. Onuň üçin degişli onuň web sahypasyny bermeli. Häzirki ýagdaýda biz ýörüýte türkmen dilinäki bar bolan maglumatlardan peýdalanmakly üçin Google TM salgysyna girdik. Bu bölümde esasan hem türkmen dilinäki maglumatlar yerleşdirilýär. Bizim misalymyzda ony has hem aýny görmekli üçin istenik bir adalgany berelim. Misal üçin sanly bilim ulgamy. Görüşmek ýaly Google TM web sahypasyna türkmen dilinäki bar bolan web sahypalar hem de onuň içki düzümindäki maglumatlar ýüze çykarylýar. Ine şular ýaly görnüşde siz ilkinji Google Chrome programma üçinçiligini degişli ýygdarlyklar peýdalanmak bilen ony gurnap internet ulgamynyň mümkinçiliklerini giňden peýdalanyp bilersiňiz.
Şular ýaly görnüşdäki internet ulgamyny peýdalanmak bilen siz Google ýa-da Yandex program üçinçilikleriň gözle ulgamynyň birnäçe giň müçberli mümkinçiliklerini peýdalanyp bilersiňiz. Siz gözle ulgamyny isleg bildirýän istenek soraňyzy ýa-da degişli adalary bilmek bilen degişli düşünjelere eýe bolup bilersiňiz. Hormatly teletomuşaçylar, ünsörenmeseňiz biz häzirki misalymyzy Windows 7 operatsion ulgamyny Google Chrome programmy üçinçiligini haýsy usullar bilen ýüklemek hem de haýsy usullar peýdalanmak bilen gurnumagyň durly görnüşlerini size hödürledik. Siz hem evet isteňize göre şular ýaly izigdelikler peýdalanmak bilen degişli usullar peýdalanyp Google Chrome programmy üçinçiligini internet ulgamyndan ýüklemek bilen öz kompýuteriňizde gurnap bilersiňiz. Google Chrome programmy üçinçiliginiň esasy aýrytyny bu istenek görnüşli maglumatlary gysga wagtyň içinde size ýüze çykaryp bermek mümkinçiligine eýe bolup bilýärler. Biziň indiki misalymyz Windows 10 operatsion ulgamyny peýdalanýan ulanjalarymyzda Google Chrome programmy üçinçiligini haýsy usullar bilen ýükläp bolýar hem de haýsy usullar bilen degişli sagdamlaryny ýerine ýetirmek bilen internetiň durly mümkinçiliklerinden peýdalanyp bolýan usullaryny size hödürleýär. Sizde hem Windows 10 operatsion ulgamy kompýuterleriňiz bar bolsa, onu degişli tejribe misallarda hem onu öz kompýuterleriňizde barlap bilersiňiz. Hormatly teletomuşaçylar, eger üns berýän bolsaňyz, biziň misalymyzda häzirki ýagdaýda Windows 10 operatsion ulgamynyň umumy görnüşi görkezilendir. Eger sizin kompýuteriňizde hem Windows 10 operatsion ulgamy gurnalanmasa, siz öz isteňize göre Google Chrome programmy üçinçiligini gurnap peýdalanyp bilersiňiz. Onun üçin eger sizde Google Chrome programmy üçinçiligi ýok bolsa, öňhem belläp geçdik. Ýöreýte Windows operatsion ulgamy bilen bilelikde awtomatik usuly gurnalýan Internet Explorer ýa-da Windows 10 operatsion ulgamlaryny Edge diýip adlandyrylýan ýöreýte gözle ulgamy gurnalandyr. Onu gözläp tapmaklyk üçin siz gözle ulgamyndan Microsoft Edge diýen ýöreýte gözle ulgamyny açyp bilersiňiz. Onu açmaklyk üçin sıçanyň çep düýmesine basmak bilen degişli penjereni açyp bilersiňiz. Häzirki ýagdaýda Edge programmy üçinçiligi ol öňki bellenen web sahypasyna girmekligi synanşýar. Bizi bu web sahypa gyzyklandyran şol sebäpli hem öňki salgysyny pozup aýyrýas. Biziň misalymyzda biz ýöreýte Google Chrome programmy üçinçiligini gurnamaklyk üçin onuň web sahypasyna girelim. Onun üçin www.google.ru ýa-da .com salgylaryny peýdalanalyň. Programmany gurnap almaklyk üçin bize ýöreýte resmi web sahypasyna geçmeli bolýar. Onu ählimum gözläp görmez ýaly degişli soramyzy bermek bilen hem tap bilýäs. Mysal üçin Google Chrome. Görşüňiz ýaly Google Chrome programmy üçinçiligini ýükläp almaklygyň birnäçe web sahypasy bize hödürlenýär. Berde esasyn vermeli zatdan biri durly mahawatdan ýüze çykmaz ýaly resmi sahypasyny gözläp tapmaly bolýar. Onun üçin birinji misalymyzda ünsärýän bolsak, berde ýöreýte mahawatyň barlygyny görkezýän ýöreýte ýazgy görkezilýär. Elbette bular ýaly web sahypadan biz peýdalanmaz. Bize resmi sahypasy zerur. Onun üçin aşaky web sahypa ünsärýän bolsaňyz, resmi web sahypasynyň içindäki maglumatlar hödürleýänligini görüp bilersiňiz. Biz şu web sahypany hem peýdalanarys. Onun üçin saçanjyň çep düýmesini bir gezek basalyň. Görşüňiz ýaly Google Chrome programmy üçinçiligini ýükläp almaklyk üçin penjere ýüze çykdy. Egerde sizde Google Chrome programmy üçinçiligi ente gurnalmadyk bolsa, onu hökmany ýagdaýda onu ýükläp almaly. Ýükläp almaklyk üçin onu ýöreýte ýükläp alma diýen buýrugy saýlamaly. Aşaky bölmeni ünsärýän bolsaňyz, bu programma üçinçiligi haýsy görnüşde amal aşyrmalygyny bize görkezýär. Biz hem onu ýatda saklamaly diýen bölümni saýlabys. Yüklenen ýerini görmeklik üçin onuň bukçasyny açalyň. Görşüňiz ýaly onuň yüklenen bölümi şu bölümde görkezilýär. Programma üçinçiligi işe girişende avtomatik usulda ýöreýte web sahypadan Google Chrome programma üçinçiligini ýükläp alýar. Biziň misalymyzda ol resmi web sahypasynyň Google Chrome programma üçinçiliginiň
gurnoýjy programmasyny ýükleýär. Häzirki ýagdaýda bu programma üçinçiligi men kompýuterymda eýem bar bolanyň sebäpli men ony ýüklemesini goýulsyn edýän. Men ony tejribe misalyny öz kompýuterymda size görkezeýin. Google Chrome programma üçinçiligi sizin kompýuteriňizde doly gurnoýup bolandan soňra ýörüýte onuň bellijigi ýüze çykýar. Ony sıçanjyň çep düğmesi bilen iki ýerek bassaňyz degişli web sahypasy ýüze çykar. Ýokarky bölümi Google Chrome programma üçinçiligini salgılar bölümi diýip adlandyrylýar. Bu bölümde siz istenek bir web sahypa girmeklik üçin onuň salgysyny ýazmaly bolýarsyňyz. Bizim misalymyzda biz Google'ın öz hakyky resmi salgysyna girelim. Onun üçin www.google.com salgysyny saýlasak bize degişli şol salgynyň gözle ulgamyny amala aşyryp berýän degişli sahypasy ýüze çykýar. Bu bölümde bizi gyzyklandyrýan soraglar ýa-da gyzyklandyrýan maglumatlary ýazyp bileris. Bizim misalymyzda biz sanly ulgam diýen düşünjäni ýazalım. Ýazyp bolamyzdan soňra enter düýme bassak, şeýlelikde sanly ulgam ady bilen baglanyşykly bize bir näçe maglumatlary ýüze çykaryp berýär. Görşüňiz ýaly gök renkler bilen bellenen ýazgylar bu web sahypalaryň adlary ýa-da onuň içindäki degişli adalgalar bilen baglanyşykly adlar görkezilýär. Öňken belläp geçdik, ýagny ünsürem bolsaňyz şu boş ýere sıçanjyň görkezişini häzirki ýagdaýda şular ýaly görnüşde bolýanlygy sebäpli hiç hili gipersalgyň ýoklugyny aňladýar. Egerde biz sıçanjyň görkezişini istenek bir ýazgynyň üstüne, ýagny gipersalgyň üstüne eltsek, onu ünsürem bolsaňyz onuň görkezişi ýörüýte el şekline bolýanlygyny görüp bilersiňiz. Bu bölümde şeýle el şekile geçmeginiň esasy manisi şu bölümde gipersalgyň barlygyny aňladýar. Bizim misalymyzda hem ýörüýte web sahypaň adlary bilen baglanyşykly ýazgylarda hem ýagny şu ýazgyda gipersalgyň barlygyny bize görkezýär. Edil aşağı bölümlerde hem şular ýaly adalgalary hem gipersalgyň üstü bilen girip bolar. Hormatly teletomuşaçylar, geliňinni Google Chrome programma üçinçiliginiň her bir ulanjy üçin degişli saadlamalaryny saadlaýyn. Onuň üçin Google Chrome programma üçinçiliginiň saadlamasyny ýerine ýetirmeklik üçin sağ tarapynda ýerleşen ýörüýte saadlamalar bölümine girmeli. Saadlamalar bölümine gireňizde size bir näçe bölümleň barlygy ýüze çykarylýar. Ýagny birinji bölümden başlasak, täze bölümi goşmak diýen bölümi saýlap alsak, nöns berýän bolsaňyz bize täze web sahypany girmeklik üçin goşmaçy ýer bölünip berilýär. Aşağı bölümde täze penjereni döretmek diýen bölüm saýlasak, bize şo bir wagtyň özünde öňki penjereniň üstüne täze penjereni döretip berýär. Biziň indiki bölümimiz bu ýaşyrynlyklar bilen baglanyşykly, ýagny her bir ulanjy öz şahsy maglumatlaryny goramaklikda Google Chrome programma üçinçiligindäki kär maglumatlar internetden gözlemeli bolanyny ol öz maglumatlaryny, ýagny şahsy maglumatlaryny ýaşyrynlyk bilen saklamak mümkinçiligini hem peýdalanyp bilýär. Onuň üçin ol ýörüýte şu bölümi kömegi bilen peýdalanýar. Eger sıçanjyň çep düýmesine bassak, ne görşüňiz ýaly ýörüýte ýaşyrynlyk mümkinçiliklerini hödürleýän goşmaçy sahypa açylýar. Bu bölümün esasy aýratynlygy, egerde siz köpçülik ýerlerinde internet ulgamyny peýdalanýan bolsaňyz, şahsy maglumatlaryňyzy girmekde şu ulgam esasy howpsuzlygy üçin edip berýär. Ýagny şahsy maglumatly girilen ýagdaýynda hem ol ýörüýte şifrleme usuly bilen onuň gizlenligini üçin edip bilýär. Ýagny bu bölümün esasy aýratynlygy internet ulgamyna istenik maglumatlar gözlenende onuň gözlenýän maglumatlaryň şifrlenmegi ýa-da onuň doly aýdyň açylmasızlygyny üçin edip berýärler. Indiki bölümimiz bu elbette Google Chrome programma üçinçiligini açylan web sahypalar bilen baglanyşykly. Ýagny web sahypalaryň taryhy görkezilýär. Bu bölümde häzirki ýagdaýda şu Google Chrome programma üçinçiligi peýdalananda haýsy web sahypalary girilenligini hem de haýsy web sahypalaryň
maglumatlaryny peýdalanan barada degişli maglumatlar görkezilýär. Bu esasan hem bir näçe web sahypalar peýdalananny, haýsy web sahypalar peýdalanmak bilen degişli maglumatlary alanyňyz barada gysgaça maglumatlary habar berip bilýär. Sonra indiki bölümimiz bizde yüklemeler bilen baglanşykly, ýagny şu bölüm peýdalansak, bizim kompýuterimizde Google Chrome programma üçinçiligini yüklenen ähli faýlyň yerleşen ýerini açyp görkezler. Bizim misalymyzda ol şular ýaly görnüşlerden ibaret. Sonra pencereniň umumy görnüşini üýtgetmek mümkinçiligini bize hödürläp berýär. Ýagny häzirki ýagdaýda bizim pencereniň umumy ölçegi ol 100 götürme deň. Biz ayırmak düğme basmak bilen görşüňiz ýaly onuň içki düzümindäki maglumatlary daşlaşdyryp bilýär ýa-da degişli goşmak belge basmak bilen maglumatlary ýakyn edip bilýär ýa-da ulandyryp bilýär. Adatly ýagdaýda 100 götürümdäki ölçegler saýlanýar. Aşağı bölümini çap etmek mümkinçilikler hem bar, ýagny istenik bir Google Chrome programma üçinçiliginde bar olan web sahypany çap etmek üçin biz şu bölümden hem peýdalanyp bilýär. Ýagny biz çap etmek bölümine bassak, degişli web sahypanyň ýüzini çap etmek ýaly bir näçe mümkinçilikler bize hödürleýär. Elbette bu bölümde hökmany ýagdaýda sizde kompýuteriňizde printer enjamlary birikdirilen bolmalydyr. Aşağı bölümde ýörüýti translasiýa diýip adlandyrylýar. Ýagny ulanjylaryň degişli maglumatlaryny, ýagny web sahypanyň içindäki maglumatlaryny özara beýleki enjamlary birikdirmek mümkinçilikleri hödürlenýär. Bu elbette degişli enjamlar peýdalanmasa öz içki mümkinçiliklerini hem peýdalanyp bolmaz. Ýagny onuň üçin degişli enjamlar zerurdur. Biziň indiki bölümimiz bu. Gözle ulgam bilen baglanşykly, ýagny web sahypanyň isenlik ýerini haýsy da bolsa bir sözi ýa-da sözlemi ýa-da degişli simbollar tapmaklyk üçin biz tapmak diýen bölüm saýlap alyp bilýär. Biz şu bölümni özümizi gyzyklandyrýan isenlik bir ýazgyny ýazmak bilen oňa degişli maglumatlar hem tapyp bilýär. Elbette siziň web sahypaňyzda siziň ýazýan adyňyz ýa-da adalgaňyz bilen degişli maglumatlar çykmasa, diýmek onu şol web sahypada şolar ýaly adlar ýa-da adalgalyň ýoklugyny aňladýar. Goşmaçy enjamlaryň içki düzümini ol ýene-de gapdal menü eýe bolup durýar. Ýagny bizim bu bölümimizde web sahypany haýsy görnüşde ýata saklap bolýany barada maglumatlar görkezilýär. Ýagny web sahypanyň içki düzümi peýdalanyşy boýunça internet ulgamy bolmadyk ýagdaýynda hem onuň içindäki maglumatlaryň peýdalanyp bolýan usullar hem bar. Onuň üçin siz şu bölümni saýlap almaly bolýarsyňyz. Gelin onu tejribe misalyna barlap görelim. Misal üçin biz isendik resmi web sahypalar girelim. Ýagny biziň misalymyzda www.medpogot.gov.tm resmi web sahypa girsek, biz şu web sahypany internet bolmadyk ýagdaýynda hem görüp bilmek mümkinçiligine eýe bolmaklygy üçin ýanky ýygyderlik aýtalmaly bolýar. Ýagny sadamlar bölümine girmek bilen goşmaça enjamlar hemde ýata saklamak. Pencereniň çep tarapyndan sahypanyň ýata saklanjak ýerini belgilemek bilen biz sahypany ýata saklaryn. Ne görüşüňiz ýaly biziň misalymyzda eýem ýörüýti belgijigi ýüze çykdy. Ýagny şu web sahypanyň içine girmeklik üçin onuň maglumatlaryny internet bolmadyk ýagdaýynda hem peýdalanyp bolmaklygy üçin ýatda saklap berýär. Onuň aşagynda ýerleşen bölümi ýörüýti ýarlyklar döretmeklik üçin görkezilýär. Ýagny biz şu bölümine basmak bilen döretmek bölümi saýlasak, onu avtomatik usuly biziň iş penceremizde şu sahypanyň ýarlygy hem döredilýär. Biziň indiki bölümimiz bu web sahypalardaky gören maglumatlarymyzy pozmaklyk bilen baglanşykly. Biz şu bölümni saýlap alsak, onu ýörüýti sadamalar bölümine geçmek bilen degişli biziň gören ähli maglumatlarymyzy giren web sahypalarymyzy doly pozmaklyk ýaly mümkinçiliklerini hödürläp bilýär. Egerde siz hem öz gedeňizde köpçülik ýerlerini kompýuterlerden peýdalanaňyzda
sizin maglumatlarınız, yani sizin şahsi ya da degişli web sahipalar girenliğinizi bilmedikleri için siz şu bölümni saylap almak bilen maglumatlarınızı bozup bilersiniz. Bizimki bölümümüz bu yürütü giňeltmeler bilen baglanşykly, yani her bir operatsion ulgamyň gözle ulgamyny degişli hyzmatlar peýdalanmaklygy üçin giňeltmeleri kompýuteriň iç guruluşyny peýdalanýar. Yani bu giňeltmeler esasan hem ulanjynyň işini internet ulgamyna ýeňilleşdirmek bilen baglanşykly. Aşağı bölümde yürütü meseleler dispatcher yerleşýär. Bu bizim kompýuterimizin, yani operatsion ulgamyň içki düzümindäki dispatcheri meňzeşlikde Google Chrome browserynyň içki iş mümkinçiligini degişli usullar bilen sağlamak ya da onun alyp barýan işlerini görüp bolýar. Ne görüşmäz ýaly meseleler dispatcherine girsek, häzirki ýagdaýda bizim Google Chrome programma mümkinçiligimizde haýsy işlerin amala aşyrylýanyny barada maglumatlary şundan görüp bilýäs. Ne şular ýaly görnüşde Windows operatsion ulgamynyň 7-nji hemde 10-njy görnüşlerini Google Chrome programma mümkinçiliginiň mümkinçiliklerini gurnamak hemde degişli sagdamlar geçirmek bilen her bir ulanjy öz istegine görä durly sagdamlary amala aşyryp bilýär. Elbette Google Chrome programma mümkinçiliginiň esasy mümkinçilikleri bu internet ulgamyny istendik maglumatlary gözlemeklik hemde istendik maglumatlary özüňe ýükläp almaklyk ýaly giň mümkinçiliklerini höderleýär. Biziň şuňky sapamyzda görkezden Google Chrome programma mümkinçiligimizi gurnamak hemde degişli sagdamlar geçirmek usullaryny hem siz öz kompýuterleriňizde gurnap bilersiňiz, hemde degişli sagdamlaryny amala aşyryp bilersiňiz. Bu elbette her bir ulanjynyň öz istegine görä degişli görnüşlerini saýlamak bilen iş mümkinçiliklerini döredip bilersiňiz. Hormatly teletomuşaçylar, biziň şuňky gepleşigimiz şundan ibaret. Yani Google Chrome programma mümkinçiliginiň biz esasy gurnuş usullaryny, onuň sagdamalaryny hemde degişli web sahypalary girmek bilen gyzyklandyrýan maglumatlary görmek ýa-da ony ýükläp almak ýaly durly usullaryny tejribe misalyny barlap gördük. Biziň enniki geçjek temamyz elektron poçta bilen baglanşyk bolar. Yani elektron poçtanyň içki guruluşy hemde degişli sagdamalaryny ulanjylaryň öz istegine görä durly görnüşlerini sagdamak bilen netijeli işleri gurnap biler. Hormatly prezidentimiziň işlemeklik üçin, döretmeklik üçin, şular ýaly ilmi usuly işler yapmaklyk üçin döret beren mümkinçiliklerine köp sag bolsun aýdýas. Hormatly prezidentimizin jany sag, ömrü uzak, iýli bähwetli tutýan tutumly işleri mydama rowaşlary ösensin.